Hop indi barypdyrsyň gudaçylyga. Gawurypdyrsyň, ystyharaňy okypdyrsyň, maslahata barypdyrsyň. Hakgaý söýüpdirsiň indi. Arada gürrüň tapylýar. Deň urýarlar şuny menden soraýany-da. Ýaman-ýaman gürrüňler bar arada. Ýene on bäş dagy mende wagtym aýdyp bereýin. Bir gürrüň şi. Ahun aga diýýär, men gudaçylyga bardym diýýär. Söýdüm hem diýýär. Ýöne diýýär, soram soradym diýýär. Öňçä soramaly sen sorajak zadyňy. Soňunam soradym diýýär. Ýa dogrusyny aýdypdyrlar, ýa egrisini aýdypdyrlar. Başga biri bilen kepleşýärmişdik diýýär. Başga birine şumatlygyny maňa kökezdiler diýýär. Men oňa diýdim, şaýt ýamanlyk edip oturan bolsun, sen näbilýäň diýdim. Şaýt ýamanlyk edip şoň şumatlygyny seň ýanyňa alan bolsun. Ikilenç sende diýdim men. Bar kepleşipdir diýdi-ä sen diýdim. Biz erkek adam, ol-a zenana. Biz erkek adamlaryň içinde aýa bir adam tapylarmy ki bir gyzy gawurmäni biz sawlan bolduky? Bardyrmy şeýle bir zat? Tapmak kyndyr höwren. We şoňa meňzeş şunýalak ýalňyşlyklara az bir erkek adam bar ki mubtela bolmadyk bolsun. Eý şu suratynda bir gyz oglanyna hulasa ýalňyşyp bir namährem bilen kepleşipdir-de hop bagyşlap bolmajak zat däl şu musulman dogan. Düşündirip bilýärmi aýtýanym? Edipdir-da näme şeýle ýalňyşypdyr. Namährem bilen kepleşipdir. Zat edipdir. Ýalňyşypdyr-da. Meň maslahatym ýani o-da bagyşlap bolmajak zat däl. Şu bir bagyşlasaň boljak zat ýani eger wagan sadygany o gyz oglany başyna baryp boýun alsa ýani hawa men kepleşdim ýalňyşdym diýse bolan zat ýok kepleşipdir da bagyşlasaň boljak zat musulman dogan her kim bagyşlap bilse ýani.